Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehrimandy bollar. Gepleşigimiziň bugünkü myhmanlary, söhbetdeşlerimiz Türkiýedäki Türkmenistanyna zähmet migrantlarynyň Arzu bilen Rozway daglar. Arzu, Rozway, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Inha hormatly radio dinleyijiler, eşeýlede söhbetdeşler, Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň şuňky sanyny Türkmen migrantlarynyň Türkmenistanyň Türkiýedäki täze baş ilçesinden edýän tamalaryna göndürýär. Hormatly radio dinleyijiler, mehrimandy bollar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkiýe, täze Türkmen ilçeden tamaňyz. Hawa Arzu Rozway, onda ilki bilen Rozwaydan söze başlaýar. Arzu, sebäbi Rozway ilçini gutlamak isledi, gutlamaga synaşdy. Hawa Rozwaydan hany habar alary, maglumat alary. Hawa Rozway ilçi bilen gürleşip bildiňmi, gutlap bildiňmi? Nähil boldy? Bir başyňdan geçirenden gurrun berseň Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýänlere. Söýsenler o zaman. Döwlet töwerlemi gaty goýerlikni soragy. Ýöne gutlamaga bir kenara goýalyň bolýan. Şu telefon arkaly sağ-salam özüm gutaranma da şükür etdim men bugün. Näme boldy? Şu Türk mediasynda şeýle habar maglumat berildi da şu, ýani bizim prezidentimiz tarapyndan täze elçili Türkiýe goýberleni bardy. İşanguly Hoca Muhammedowich amanly prezident hakkında Recep Tayyip Erdoğan'ı bolşaran barady. Maglumat ýaýlandy. Bize şu İstanbul'daky käbir türkmen raýatlaryny şeýle telefon açıp täze ilçimiz gelipdir, o belläpdirler. Şunu hem kutlaryň ilçeden özümüz barada bir bize etjek hemayaty nähel bolarky käbir gençlikler ştada çekip beren çillelerimizden dolayısıyla bize bir kömek edermiken şunu bir maslahatlaşıp bilersin tabi menden bir haýyş etdiler. Men de näme bularyň haýyşyny nazarda tutup jaň etdiň ilçikana şeýlemi? Bularyň hem haýyşyny hem umydyny hem özüm umyd edip şu täze ilçimize bir gutlaýan diýip bir Ankara'daky baş ilçimize telefon etdim we ýöne telefon eden makale menden soranlardı. Meniň adymy, familiýamy, doğulan ýylymy we doğulan günümi soradı ve näme mesele bilen ýüz tutanmy soradı. Men de şöyle diýdim, täze ilçi bellenipdir bizim diýdim. Türkmenistanyň prezident tarapyndan hem şonu gutlaryň haýyrly uğurlu bolsun diýmek istedik. Hem şeýle aladamız var. Tamuldak Türkmenlerden şeýle maslahat geldi we bizde migrantlardan. Owa işläp we ýaşap okap bilen migrantlardan şeýle maglumat var, şeýle zat geldi. Biz şunu bir ýetirelim hem bir soral diýip jaň etdiysem konsula bağladı. Konsulda da o konsuldatynyň ady familiýasyny o bana hiç bir şekilde düşündirmedi. Gaýtam menden sonra diýene ona da özüm adym familiýam, doğulan ýylym bilen özümü açıkladım ve Roma ilçi bilen näle konsul bilen gürleşdiňiz ha? Bu geze konsul bilen gürleşdik. Son konsul bana diýdi, "Näme mesele bilen jaň etdiňiz ýaşym" diýdi. Men de diýdim, şeýle dedim, "Täze ilçi bellenipdir" diýdim. "Haýyrly uğurlu bolsun bizim ilçimizin" dedim. Hem şeýle mesele bilen diýdim, "Sizinle bir bağlaşykly gürleşdik geçirecekdik" dedim. Raýatlarymyzla bagly. Migrantlar bilen bagly. Bu konsul dedim ama siz diye şeýle bir cümle söz ulandı. Siz diye bu ilçin diye kutlamak için ön tanaýatyňyz mı diye. Men de aklım hayran oldu. Men dedim onu kutlamak için ya onu dedim bir zatla getirmek için onu hukman önünden tanamak mı gerek dedim ben ona. Yok o ilçi ona havar goýandyr. Moş biri maňa jaň etjek tanışym, dostum. Öyle de bolup bilmem mümkün Arzu. Olam mümkün. Hawa Rozway. Onu men dedim. Men onu tanamak dedim owa. Siz diye onu tanamasanız ondan öňkülerde jaň edip kutlapmydınız diye. Men dedim ondan öňkülerinde dedim. Başarýurtda däldim de ýurt içinde dedim. Meniň onu kutlamagymda näme aýyp ýa-da näme korkuç bar dedim. Soň bolýar bu cümle bir ona dikkat edelim, kulak koyup ey ýaşuly diye senin esas meselen näme muny dinlese muny bir gürlesene bize diye. Şeýle ulumsy derecede bir aklyna pikirine gelmejek bir ahlak taýdan medeni tertipde bir terbiýe görmedik vazifedeki adam. Men bilýän şol olan şeýleligini telefona çykýandy. Men hem şoň bilen gepleşdim daha önce. Esas mesele geçti. Mesele şundan ibaret dedim. O şeýle dedim. Raýatlar baradaky meselemi anlattım. Düşündürdüm meselesini. Türkiýede de İstanbul'da o nähilde migrant işçi var diye. O nähil migrant var diye. O işläp gören işçi var diye. Bak berýän sonra ana seretman. O şolar migrant dälýärmi? O migrant şeýle diýip açyk inkar edip bu. Gaýtam ýene tam tersine gelaýsene bäri
Yani hiç kalmayın diye. Bak gelay sene beri yaşlı sen. Hem yaşlı diye, hem diye, hem sen diye. Fikret bir elde 3 kartı tutacak oluyor. Doğru. Şeyle. Yurt dışında da bize yani korku mekanizmi özlerinin hem de rahatlarına cevap vermekten korkcan olsa onda bize bu devlette bu Türkmenistan'ın konsulu ya elçisi bizim için neme gerek var? Neme işe derken benim fikrimce. Arzu inha Rozbay öz başından geçiren ýagdaýyny gurulmakda. Sen pikirin näme? Doğrudan şu ilçiden garaşylýan sen şol tamam durmuşa geçjegine migrantlaryň tamasynyň umydynyň hasyl boljagyna ananýarmy? Sen pikirin nähili? İnanamok. Näme üçin? Neçe yıl ozal Türkiye'ye gelenimde menden son 1 yıl ya da 6 ay sonra gelen raýatlar sen yanlış yerdesin. Sen Türkmenistan'a izine kaytıp barmaly. Türkmenistan şeyle bolup barya, beyle bolup barya, şeyle bolacak. Sen pişman bolarsın. Bir yerde kalma git bana akıl verýärdiler. Sonra men şolary bir zat diýdim. Şuna özüň aýdyp oturan yalanla özüň inanýanmy diýdim. Yo yalan däl bu men and içýän şu dogry. Şonda diýdim dur häzir diýdim Türkmenistan elçihanasyna jaň etip görelik. Bir başta sen elçihana konsul bilen elçi bilen gürleşmeni başarsan, şolary özüňi alajagyny düşündirmeni başarsan, şonda men tumkam alyp Türkmenistan'a izman gaýdyp barjak. Şu elementarny zatlar şular. Son o jaň etdi şu Türkmenistan elçihanasyna. Şu taýdyky telefona jogap berýän bir zenan şu Rozbaýyň nime şu wagty ýanyp duruşy ýalyk şu ýanky memenizi dostunuza ýakyp goýberdi. Näme gelýän bärek? Näme işiň bar? Näme edýän? Näme işleýän? Maňa näme? Maňa sorduňmy diýip şeýtir telefona jogap berdi. Ondan soňra telefonu kapatan soň menem aýtdym ine görýänmi? Ine şu häzir sen gürleşen adamlaryň şolar Türkmenistan şu. Şolar seniň düşünde görüp gowka diýdin Türkmenistan. Men şu ýazatlary içime sindirip bilemok, içime sinýenok şular. Şoň üçin şu taýdan men gaçyp gaýtdym da, gaçyp gaýdan ýerime izme gaýtyp barmak üçin gaçyp gaýtmadym men. Onu men bir açıklama getireyim de. Şöyle İşanqul Hoca Muhammedoviç ýa özüň belläkesinde Ozal Täjikistan'da Türkmenistan tarafından belirlenen. Şimdi şu Täjikistan döwlet, Özbekistan diýen döwlet bu başary ýurtlary migrant goýulmakda ulu hatarly ülkelerin, döwletleriň arasında dur. Doğru. Baý tejribeler bar diýende. İkinciden de o döwletde elçi olan işten elçimizin hormat İşanqul Hoca Muhammedowiň bu meselede ören uly tejribesi bolmasy gerek. Berde onu etçili içinde bu ülkede tezkere verecek bir zat yok. Ama tezkere devletin içinde ve devletin iç siyasatında tezkere verilecek meseleler var. Türkiye'deki Türkmenistanlı migrantların problemalarını çözmeye yeterlik bolmaz diýäňmi? Değil o men bilýän. Şeyler. Onu getirişiňizde jemläliň. Rozbay Arzu. Onu Türkiye'deki migrantların umydy uly. Garaşan isleýän zatlary köp. Türkmenistanyň Türkiye'deki täze ilçisinden. Türkiye'deki Türkmenistanlı migrantların ykbalynyň çözgüdi kime galýar? Bulan problemler nähil çözülmeli? Aýdaýym onu. Näme çözdüň? İlçi söyledi şu sen Daşary işler ministrine. Şu raportu şu berýärdi. O raportlar berilse onu Türkmenistanyň Türkiye'deki migrantlarynyň problemlaryna üns çekilir. O gelecekde de çözülür diýip umyt edýäňizmi onu? O umyt edýärse. Rozbay. İstanbul'daki Türkmenler İstanbul'daki konsulara gittiysen şuna git diyenden bir yere çıkıp özün at yukarıdan diysen şunu derler. Näme üçin? Bunlar şu konsulluktan ne elçilikten bir adam şekilli bir cevap alıp bilmeyeceklerini bilip veya gidip gelenlerden maglumat alıp şularda şeyle bir bizim elçiliğimize konsulumuzda şeyle bir yiğreş gören bizim halkımızda da şu tayda migrantlardan. Bugün bu yiğrence benim özüm hakikaten öz kulağımla şahit oldum. Bu benim ikinci vezek bu zatlara şahit oluşum. Bundan o zaman ben bir pasport meselesinden konsulun şular yalı cevap verenin ben bir aydıptım İstanbul'daki konsulun. Bundan sonra halk ne edip barsın? Halk ne için yüz tutsun? Halk kime var yüz tutsun? Mesela bana ait kime? Sana bunlar eğer cevap verecek olsa halkın baranın teydası yok. Şonsuzdan beri de Türkmenistan rayeti çille çekip neyme edip neyme koyup duran hem de kime melim? Bu zatlar Türkmenistan'ın konsulu ya konsulluğu ya ilçhanası ya Türkmenistan prezidenti ya Türkmenistan Daşary işler ministri bilen yok mu? Nesmelim bilip dur. Nesmelim bilip dur. Çünkü bizim devlette şeyle oldu. İnansak da. Rozbay Arzu Azatlyk Radiosynyň Türkiýe täze Türkmen ilçiden tamaňyz temaly bugünkü gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.